Anam kadar küstücüler, bugünkü sapamızda sizi 1997 yılı Bağdat'ın Aşıvat'ta milli ustadın taraflarını berza etmek için geçirilen yarışta oynanan bir ovadan oyundan tanıştırmakçı bu oyun bizim halkara grossmeisterlerimiz, halkara ustadlarımız, fide ustadları ya milli ustadların arasında ikisinin tecrübeli bu işli ikisinin ustadla danışar küçüğün arasında bolan oyun. Böyle katkı ütköşük bir tesir kaldıran oyun sonunda karar öğren oğudun bir kombinasyon geçirdiler. Gelin bu oyunu görelim. Akmarlı'da Sergey Belikov, Karamarlı'da olsa Mikhail Katovski oynayar. Da 4, da 5, da 4, da 3. Ente plan başlangıç deyip, plan debüt deyip bilemizak, göçün tertibi çalışıp, başka debüta geçip biliyor. Yani ilk bilen şehirde yaşaç kuşlarımız için bir doktor közmeliye D3. Köp sağına ilk kredi, yalnızca piyada alırsa 4'te, piyada artık deyip belini otur. Onun kıskaniyada yalnızca piyada utansa onu koruya, bağış geçip. Aslında ahir o piyadani mod vermediler, olur pida ettiler o piyadani. Mod vermek olur görmen gidersin, onu mod vermek bolya. Aslında gambit ne bolya? Gambit piyadani mali oyunun başında maldan salt çıkmak için, salt yaratmak için, belki hücuma geçmek için belli bir niyet bilen pida edilse son gambit değil ya. Son sınırsız debütün adım perdi gambiti. Son sınırsız piyadani aldım onu kısanan iyini berayimeli. Karar näme üçin alýar piyadany? İkinji göçüm ýar tosupsa öňkü adaty perdigan beti bir piyada struktury bäri piyada struktury ýitýär. Şoň üçin başga strukturary debut oynamak üçin alýarlar. Ýeç. Ne çağırır bagaş açıp gorýanyň akyl ady ötküçämiň pikir edýär. Eger dene alt göçsem o demek piyadamy ýygyna alýar, men o piyadany alyp mahruhum edýär diýär. Onun her ya gow taptın diye sağaltı uçuyor. Ne A4 koçuna karada sağaltı uçma çağırırlar. Alya onun alya. Şimdi öğrenin hoşarları otur piyade tuttum deyip yana aklar piyade çağırın. A8'deki ruh koruma için yengil vardan birini atı yapılı vermer oluyor. Karar oturuş oynar ya 5 yaşından sonra. Sonsun alan tamam yerini vermeli. Şimdi oyunu aklar 3. açım atın efçe oluşturuyor. At defaltı esas açım diye üçüne aklar atı oluştu. Bulunmaz bile. Şimdi şiirdine kararı sağlıtı oluştu. Onu Slaven Goran semele veriyor. Üçüm tertibi çalışıp kararı diye altı oluştular. Aklar diye üç oluştu. Şimdi aklar diye 4 oluştu. Onu yeni or başka debüt demele veriyor. Pil Bazör, Pil Zaviyaz, Taviyaz. Son kudur Gatköp oynarlısı. Ragozin oranısı emreleri. Oyuna akla çalıştılar. Diye sağırdı, pilse dörtler. Enini ınamla aydıp bilir. Bu terdigan, kabul edilen terdigan biti. Terdiye ki, esası üç matbada yedi. Atal tam onaryanı birinci yerde, köp onaryanı olmansa atbada yedi vaçım. Mikhail Katovski atın sağır tavaştı. Ruh da var, bilye yedi. Stayda Sergey Belikov A4 göstü. Şu açımın bir bir zerurluğu yok da esas olsun bir adın davaş olsun. Şu oyun var koysun öyle 2020 yılda internet urgam oyuncu CSGO saytında oynanan oyun artık Hadim Al-Sarıyık Karada Crash Benalar arasında oynanan oyun hatta ver umuman bir bak oyun emele verildi de şuraya alınır. Ahmet A4 gösteriyor. B4 da ver.
Bagıç, belki şehrine yener belirlap geçirilmeli da. Şöyle ahir için persa dört has kovu. Dem için indi için perdenize dört geçirilmeli için perde has İhsan yadayda oluyor da, aktif yadayda duruyor. Ahir persayı koştu. Şöyle bir daha belirlap geçirilmeli de 1983 yılın dekabrında Ortay'ın Yaraslavl şäherinde şu öňküslerin kärdesler arkadaşlarynyň ýaşlar kışt mekdebiniň çeýsine gatnaşmak meselesi etdi maňa. Şu ýerde halkara rasmiýetler Aleksey Suetin tapak geçýärde. Şonşa Suetin ýa-da kışt oýunyny töwekkelçilikli golanyna getirmek mümkin däldi. Benim için bir uturya oyuncuların bir töwekkelçiligidir ýa-da ýoksam tertip boýunça düzgün oýunça goşup otursa iki tarapyň onuň köp oýundagyny utarýar diýetde. Bu oýunda gararyna töwekkel göçme diýerler, atynda dörde göçüp bir piýadasyny giderýärler, ahram bir piýada atmaç. Ýöne soň hüjüme geçýärler da ýa-dört. Inerşiyada belirlap geçirmeli oýnun iň aýdytlyjy ýa-da usta şu da çanakly dogry oýnady. Eger şeýerde ahir atsa bir ölçülmeli. Onu oýnun nähili gutarja berdiler, täbi hemme at gowrary ýetges bir hüjümem ýok. Ýoşuşmarlar hem barny onu girse, ahlam utmagy ahmal. Şoň ahlam oýny mesemälim gowdy görünüp dur. Ýöne ahlar ýalňyşlar şeýerde ruhunda çoğuştular. Buna gözük kalmışlık. Indi şeýerde haýran alaýmary, şonuň esas täsirlerden fırsatları garalan seredine ýarty persudur ruhları effekti we essekizdi. 3 tane agyrman garary şu 3 malyň üçünden pida edýärler. Oň birini aklar kabul edýärler, belki kabul eden akyny şu urgular ýerine 3 tane urgu onuň falyny diýär. Ýedigi Türkmenistan çempiony öňkeslerin sport sady Anatol Kudraşow her kim öz güýjüne ýa-da ýöne meniň pikirimçe şu oýunda Mikhail Kadowski öz güýjüne has goýnady. Dogry maýsam sebäbi gaty ýetges täsir alýar bu ölçümler. Öňem seredin garary ruh bilen ýetişýän durýarlar. Indi ýetdirden ýatyrjylan bolýar birinji getirdim. Piyadan alya inni tersinti da edýärler. Bir alyp bolan sebäpden bir ölçümde ýatar. İkisinden owadan mak bolýar. Oýunda ahir atynja bir ölçüler. Indi ýanky diýsinler, üçüncü agar malamna urwastyny goýarlar. Onu mak bolana sebäbi eger alaýsaň iki ölçümde mak bolýar. Ahir perden kütberdiler. Oýuny garary 3 ölçümde başlap, garar başlap 3 ölçümde ýatyrar. Ruhlarını effektten kütberen tenler, ahir oturunyny boýuna aldylar. Perdiýe dörde pilýede, atyrça pilýeç, iki filden owadan mat bolar ýa-da. Onuň şeýle pursada aýdyp gelesinler ýa-da şu garary töwekkel ölçüm etdiler, atda 4. Men o dostlamyň biri sport sady Evgen Çelýotoň ýa-da şu çok küçük mektepden küçük klub bir ýerde ýerleşýärdi. Klubda oýnum oýnap, küçük mektebe bardym diýär. Onu Kudraşowdan haýyş etdim diýär. Wagtyňyz bolsa, men oýnumy teljerliňle bir göçüm göçdüm, onu gowuna jaýdar diýdim diýär. Onun soratda sen nähili oynadың diýdi. Utdum diýdim, onu dogran ýapdyň diýdi. Garaş töwekkel göçüm dogry däl, emma bolsa insanyň şu aklaň ruhiye çöçmöne sebäp boldy da aşağı ýerine ruhda çöçmüşdirdi. Gatyr gene ýa-da bolýardy. Gatyr küçtüjür biziň saýtymyza ýazylmagy unutmaň. Oýun sizi gowy täsir garrandyr diýip umyd edýärin. Benim sapaklar dostçalar sağ olun.